Kadim zamanlarda bizim bu dünyamız diysen deyindi. Gür tokoylukların aňyrsına göz yetmeýärdi. Biz jadugoýlar bolup tokoyun gözel görkünü gorap saklaýardyk. Bizim iň ýakyn dostlarymyz bolsa adamlardy. Ýöne bolýan tebigatyň ol gözelligi uzak saklanmady. Geminin teyinden gekutyen birekim arwok çıkıp ähli zatlary öz awusyny türkmäge yetişdi. Tokoyun hemmesi diýen ýaly göz goýran boldy. Rekret ýarlan adamlar çar tarapy gaçyp gitdiler. Soňra olar hiç wagt dolanyp gelmediler. Şonno olun helak bolan bolmaklary mahmally. Ýöne bolýan tebigatyň jadyly güýji gekut diýen arwoky dodagy düşürmäge hemde onu agazyň içine dykmagy bile diýsen ýardam etdi. Onsoň sen bir zady bekbelli Krista tebigatyň jadyly güýjüni öwrenmek diýsen wajyp zat eken. Men baky dolanyryp bilmen ahyry sen maňa düşünýärmi Krista howo? Ana şoň üçin sen tebigatyň gizlin sırlaryna aralaşyp olary öwrenmeli bolsun. Maňa gulak at Krista. Hawa men saňa gulak atýan feýe. Men hemme sırlary öwrenerin hemde özdeşdirerin. Hemme zat yer we yer ahyryn. Men hemmesini bilerin, söz berýän. Ýöne maňa gulak at. Men häzir gitmeli boljak. Men basym dolanyp gelerin. Sen maňa garaş häzirlikçe hoş bolýarmy? Sag bol. Hey, Pete. You're spending more time. Bilemin sen men ýanymda köp bolan ok feýan ýanyna bolsa kän wagt geçirýän. Men senden näme öwrenip bilen hanay? When the sleepy planet comes alive and I wake up in the warm sunlight. Täkir çagy tebigat gözel görnüşe gelýär, beýle jadyly görnüş diňe bu ýerde bolýar. Beýle jadyly görnüş diňe bu ýerde bolýar. And I remember that the air we breathe is a magic thing. Hani gelin hemmemiz üýüşüp aýdym-aýdalyň, bu ajaýyp görnüşi üýüşüp taryf edeliň. Life is a magic thing. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, Okay. Yer bolýa-da hoş gal. Krista, saklan ahyryn, saklan. Hiç wagt äpetken eplerden ýokarda uçmaly däller. Krista. Sen aklın bir yerine mi? Näme üçin sen beýik keneplerden ýokarda uçýarsyň, ha?
Men häzirin özüne barıp perişde gurrun mermeli ahiri. Nämen gurrun merjek? Turentek, sen şo yerde görən zatlaryň aýtjakmy? Belentlikde bolanyň aýtjakmy? Durany saklan kim gelýär? Krista salam. Hani şertleşilen söz aýt ýeri bolýar oglanlar. Näme şertleşilen söz şumy? Häzirlikçe bolýar oglanlar. Sen şol ay bolýar ay oglanlar diýen sözüň şertleşilen sözüňi anamyň barmy? Bilmedim, ondan hem şunu geçip gitdi. Feya. Men ýa-ni bilýän feýe, diýsen geň täzin zatlary gördüm. Ana ho beýik kenepleriň üstüne giň giden asmany gördüm. Oň aňyrsy bolsa baryp şapagy diýreýär. Düşünýämiň, edil gaýa ýaly. Oň dağ bolmagam akmal. Men oň nämedigine bilemok, ýöne ol dağın üstüne bir zat äpet gara buldy meňdeýär. Ol sen äpet gara bulut diýäniň tüssüdür. Tüssü diýäniň näme? Sen entek dünýede köp zatlary bilýänlersiň Krista. There are worlds within worlds. Dünýäde türlü ajaýyp zatlar bardyr. Düşünýäňmi, olar edil kerepler ýaly biri bilen özara baglanyşyklydyr. Ana şoň üçinem bozucu güýçleri bilen dörüjü güýçleriň arasynda hemişe deňagramlyk diýilen zat saklanýanlar. Sen şu dänen ösmegini himayet et. Why can't I do it? Näme üçin men bu zatlary başaryp bilemok? Tebigatyň jadyly matallaryny isledek her kimem öwrenip biler. Onsoňam düşünýänmi, sen özüňde jadyny ösdürjek bolmaly. Wah, men etjek bolýan bolun menki bolan o. Ýogsa da men soňky wagtlar şol gara tüsde hakda diýsen köp pikir edýän. Bilýämiň, belki ol gepus bolaýmasyn. Ýok, ony bu wagt boşa durýar dünýäde hiç şeýle güýç ýokdur. Onsoňam oň iýen zäherlerim bu ýerde ýok. Geksuz düşünýämiň, ömrü boyu daş çykmaz ýaly edilenler. Bugunluk şö gurrunmydy betedeli. Onu 30 sene ýerden çykdyka bolýar betet. Hani dursana feýe biraz garaş. Hexes. Bahaqyt gekses. So what the man? Yeri onsoň feýe saňa nämeleri diýdi? Ol bilýämiň näme diýdi? Oňut pikir etmek gerek diýdi. Ýogsa da inni gurruňy betedelle bolýarly. Ani men ýüregimi ýarlaňly beset, gyzylşyk, seretsene gyzylşyk bu bolup biljek zat däl. Men nirede göwüşik bolsa şoňa barmaly ahyry. Gyzylşyk. Ya men ýalyňy şaýdymmy kam? Meni göwüşik ýoklu. Hello? Alo, işleýäňizmi? Hani kudrotuň örköz, hani kudrotuň örköz, hani kudrotuň örköz. Oho, görseňizler bu akyllyja möjüzi göterediň. Men kurna boldy. Eýway biz gözüne gepläbim bilýär. Poor guy. Wak görgüljük. Ay. Primary testing laboratory. Yok, haýşe diýen maňa degmäň, bu herki ýöne synak, wagt çygargarmyş diýsenim. Hemmedem talyplar bolanlar ýok, biz sen göwnüňe degmer korkma. Ýöne näme diýseňiz, ol bir hili ýygyrylýar, belki oň başaýlanýan bolaýmasa,
Men ähli ilen çalanlarymyň hemde ata-babalarymyň adyndan aýdýan men ýargany, men adymym Betty Kodo, sıçanjyk Kodo diýdiňizem bolar. Gatoňy tanytan aýtsana, sen nireden geldiň? Aýt. Men syny geçirlen yerden kaçtım, düşünýäňizdämi? Meni goýup ördüler. Bu näme diýsene? Men häzir size hemmesini bolşaýaljak aýdyn. Men zanlardan syny geçirlen yerinden kaçtım. Yo, the name is Patty. The logic is erratic. Potato in a jacket, toys in the attic. I rock and I ramble. My brain is scrambled, wrapped like an animal, but I'm a mammal. All of our cosmetics are Bir non-carcinogenic. ajaýyp ýarganyt, men adym bolsa Betty Koda, ilm almak, bilim almak meniň üçin bolluk adat. Günnüzli uýkalamok men garankyrak ýere barýan. Köni jaýyň ýokursundan asylmanam gowurýan. Ýerýaly bir zat beriň, ýerýaly bir zat beriň, beriň, ýene beriň, ýerýaly bir zat beriň. Men aşlygym däldir, çeniň adamlardyr dostum meniň. Humans. Men adamlar bile dost diýip aýtdym, siz adamlar diýdiňmi? Ýok, gerek gel. Maňa degmäň. Sen gorkma, bu ýerde hiç bir adam ýok. Ondan olaryň hemmesi öllü diýip aýtdym, men Pankow öllü. Men pikirimçe olam öllü, adamlaram öllü. Ondan olaryň birligi barada aýdylýan sözleriň ählisi ýertekidir. Meni bağışlamaňyzy men sizden gaýyş edýän. Gatoňot boldy, tagamly boldy, sag boluň dostlar. Oh, Father, do you think it's possible? Belki adamlar entek bardyr, şeýle zat bolubilermi-ke? Olar ýokdur Krista. Ondan sen düşün, entek bögülü bolýan. Umana adamlar baradaky erteklere inanmalylarmy-ke diýjek bolýan. O adamlar ertekin diýden gowurýarlar. Olaryň gyzykly ertekleri bar. Olar ertekini özleri oýlap tapýarlar. Did you really see? Doğrudan sen adamları gördüňmi? Hani aýtsana, olaryň da sypatlary nähili? Oho, olar hakyky zanlarlar, düşünýän adam diýilen zanlar diýsen akylly zanlar. Sen nire barýan dursuny? Yeah. This territory. Ayna uçuş diýbem şuňa diýäýdiň, nähili gör nähili oňat, menem uçman diýden gowurýan. Sen nire gitmekçi bolýan? Ol sen işiň däl, goşulma. I know I am. Bak men bilýän, bu meň işimiň däldigini men muňa diýden o düşünýän. Haten ýa uçup gidende adamlara tarap uçdum kaň diýip ýüregim ýarlyk aty gorkdum. Men höwes bilen uçup giderdim. Humans on Mount Warning. Eşdiňmi men o adamlardan örrän aga bolmaly? Gasy dowraýdy, ýa-ni dur bakaly dur diýen men saňa näme hakda gurrun bermeli bolsa gurrun beribiler. Ey möjüjük, sen dur diýen men saňa nire gitmekçi bolýan? Men saňa aýtdym ahyrin. Näme seni gujak alyp garşalarlar öýdýänmi? Beýle zat bolmaz. Biziň ha şu ýerde galmamyz gerek, düşün maňa. Bu ýeri diýsen oňat. Come on, you got a great son. Hadi gel berik bakaly, gel bilez oýnaly. Men sen bilen oýnamany oňat görýän, biraz wagt saklanyň. Saçanjyk diýen. Saçanjyk eşdiňmi? Hani bolla, näme dursuň? Bol. Yüregim wak, yüregim. Düşünýän men yüregim döşmi ýaryp çykyp barýa. Maybe you should wait here. Beýle bolsa, onda sen maňa şu ýerde garaş, ýören azap pikir diýden, oňa tapylan pikir ýoksa, uçur giderdik-de, belki sen meň ýanymda galarsyň. Sen alad etme, hiç taýda alad etme, men dolanyp gelerin häzirlikçe hoş.
coming in your quadrant, Pete. Ey Pete, sen ol yerde nämelere güýmenip ýörsiň? Hani bolsana basymrak, näme işleýän? How about you? Ey Zak, sen özüň näme işleýän? Öz ýagdaýlaryň gowy dämi? Aýt da ho. Zak, Zak. Zak, eşdäňmi meni Zak? Zak. Men dedi eşdän ne baýdan ho o ýerde näme? Sen hem agaçlara belli etdiňmi diýär? Men häzirem şo belli edip görnä. Ay çıgargalan niderim şaltırak bolanno. O näme honnon märdi bolan bolýar, oňa üns bermäniňden gowy ýokdur. Ol agaçlary näçe şalt belli etse, bizem ol agaçlary şalt kesip bolardyk da. Diýsem täsin agaç. Anha inni boldy. Wak içigar galmış. Look out! Teretap bol. Teretap bol. Gudrot görköz, gudrot görköz. Yokoryk. Don't go, I said. Better. Gördüňi bu bolýan zatlara terediňä. Bu ýerbet pikir diýip men saňa näçeler aýtdym. Tamsyjak aýtdym men saňa. Sen bolsa men diýenmi etmän uçon bolýan. Ine uçsoň şeýle bolýan zatlary gördüň ahyryn. Bu adam ahyryna men saňa aýdan adam diýip. Sen agaçdan häzir bol agaç. Take anything you want. Alsaň alla ýöne meni öldürme haýyş edýän, meni öldürme. Al, näme alsaň? Saňa hiç zat bolanok gerek aýtsana. Hiç zadım bolanok. What is going Bir ýerde nämeler bolup geçýär aýtsana. Elhinç bir nägehan ýaňy seni iýjek boldy. Elhinç nägehan diýdiňmi? Howo, dostum bile menem seni galat etdikdi çanjyk. Sen nerede? Oh, sonic interference. What a nightmare. Meni eddil beraber uçuran ýar boldum ay. Düşünýärmi sen? Men gözüme adam görünýär, düşünýärmi? Adam, ana adam. That's a human.
Şu adam diýeninmi şu? Howa elbetde adam görüň okmy näme? Bol batymrak derä gaçaly bir ýerden. Näme diýsene gel gowy onu gorkudoly şeýtden adamlar halayan näler ýa-da çekilýän men sana duran ýerinden mutnama diýen ödüňe many gaty bir gorkma ýa-da çekil gorkma men ýekeje gyýyk diýişim ma men oňa hiç taýda ede bilmele ol meni öldürjek boldy. Ýok sen onu öldürjek boldun. Ýok beýle däl han rahatlansaňyz hiç kimi öldürjek bolmady. Seni bu janlar hizmetde başga bir tokoyda ýaşaýan ilginç näge kan ýejek boldy düşünýärmi? Bu nähili näge kan agaçlary gemirýän näge kan diýsen zat. Maňa näme boldy? Aýsaňyzlaň, maňa näme boldy? Men bir hili biz seni halas etdik düşünýärmi? Zatlar men düýüşüm bolaýmasyn? Ýok düýüş däl. Şeýle bolmagam ahmal. Ozada aýsana sen özüň kim? Belki rehimdar zady bolaýmy? Howa men rehimdar zady. Sen hakykatdan ama adammy? Men soňky adam bolan düşünýärmi? Näme diýsen rehimdar zady? Men zadyly dünýä degişli zanlar däl. Check this out. I've a basic inclination of Men arasalayıcı. Hava ulamagam diýsen gowurýan. Seni şada alet etmeň, men ähli zatlar arasalar. I just can't control this hunger. I just can't seem to cut it back. On my ravenous consumption, you're a welcome little snack. Hoş gelipsiňiz, tapa gelipsiňiz. Häzir ikimiz nahar ediner. Ýöne bölün men senimeli born. Can you dig it? I could see you as a sandwich or a strange exotic By stick. ören seyrek duşan tagamlı nahar. You fuck it one time. You might as well know it. Kick it one time. Welcome to the food chain. Erkelik nahar nedinmäge hoş geldiňiz. Dur, sen onu ýäýme ol adam ahyryn. Näme diýen adam diýäniň näme men düşünmejek bolýany. Ol ören tagamly edil jüýjäň etiýarlar diýsen tagamlydyr. Ol men dostum düşünýärmi? Hani betetsene. Ay yer bolýada eger rehimdar zady goý haýyş etse on haýyşyny bitirmeli bolar da on soňam rehimdar zady goý men joram ahyryn sagja bol. Men ertelik nagaryndan mahrum etdiň de bir ýeriň agyrdymy? Wagmaňa nämeler bolýar düşünürüň o men boyum iňime näme boldy aýtsaňyzdan muň sebäbi näme? Men seni kiçeltdim näme üçin beýtdiň? Bu ören ajaýyp zady goýluk boldy düşünýärmi? Men zadyly dogarlary okudum bolýan sen kiçijik adama öwrülüň duruberdiň. Sen meni kiçeltdim diýäňmi? Howa bildiň şolar ýalatlar edi bilýär. Näme diýsen sen meni kiçelden bolsaň onu sen maňa gulaga häziriň özüňe meni edili öňkümýal etmeňi men senden haýyş edýän. Men onu başary bilemok. Bir zat etmeli bolsaň ahyryn meni bagyşla men diňe kiçeldi bilýän. Näme diýen? Onni bolmaly ahyryn men ömrüm boýy şeýle bolmaly bolubiljek zat däle. Nähilem bolsa bir çykalga bolmalylar, abeýle zat mümkin näle. Bolan zatlar ýene öňküli uny galsyn, gudrat görkezde. Ay ýok, bu ýa-ha düýmden bolmady. Okay, let me guess again. Oh, wait. Wait, bu näme Luka? Bu ördükmi ýa-da krokodil maýsaňyz lan wahyç başa baran oga. Hani ýene bir gezek synanşyk görür wakaly, bol synanşyk, nasynan şaltrak bol. Ýok, inne synanşyk görme, gowsy gerek gel, sag bol gerek gel. Belki biziň ikimiz ullukan zat goýun ýanyna baryp gaýdar. Men adım bolsa Krista. Sağ ol, tanış olunma öğren şat. Enepler jülgöti tengöwnüňden hökman turur. Sebäbi bu yerler dünýäde iň bir ajaýyp yer. Hani ýörgideli? Not this little mammal. Fly a human. Hay, ol uçup bilmäýmese, sebäbi menen tek öz ömrümi uçýan adamy hiç wagt görmändim.
I've got so many things I want to ask Men you. senden käbirdatlary toratym gelýär. Sen maňa aýt, näme üçin biziň tokoýmyza geldiň? Onsoňam seni iýsek bolan şol elkençnäge han nämedi? Ol näge han näl düşünýäm? Ol bir helki ýöneköý bir maşin. Maşiny ýanadyň näme? Wah, men saňa näil düşünürsem käm? Ol bir neme agaçlary kesmek üçin döredilen bir gurol, öde elkençlär ekeni. Ol sen üçin elkençde we sen agaçlarda ýaşaýan. Dogry aýdýan, men agaç bolmasa ýaşa bilmene. Dogrudanam şeýlemi. O maşynyň garşynda näme de bolsa bir atlara etmek gerek. Aýtsana, sen şonu başararmyň? Men näňmi? Ay, yok. Men oňa hiç el dakylym ýok. Sen şonu düşünsene. How could I have anything to do with it? Onsoňam sen bir zat oňut bellemenýän agaçlary kesýän maşyna näme edip bilerini öýdýän? Hiç adam edip bilmene. Ýöne sen inni ondan ýaňa arkaýyn ol, gorkma. O näme üçin? Sebäbi diýsen, ol inniden beýlek agaçlary kesip bilmez. O näme üçin? Sen ýanky agaçlary edýän bellikle, ondan näme zadyly belliklermi? Dogry sen diýsen ýeterje düşüjek ening. Sen bilýän zadylaryny meňem diýsen öwrenesim gelýär. Men bilýän zadylarmy diýäňmi? Hany gel onna bärik, gel bärik, gel hany gel bärik. Eýway, bu näme boldy? Muňa ot diýilýär. That's fire. Ot diýäňmi? Careful. Gere tawrak bola göri. Any sign of her? Meni bağışlan, siz Kristany görene dälsiňiz-de. Aýol belki rahat diýinzalma üçin, saýnahar edinmek üçin öýlerine gidip ýatan bolaýmasa, anonny siz gözleňizi dowam etdiriň. Ýeri bolýar, biz dowam etdireriz. Görürsüňizler, muňa bir terediňe. Bu näme boldy ka? Is that what we're looking for? Bu näme boldy, ha? This is so incredible. Bäblatlara gaýran galaýmaly. Like where you live. Yeri näýeri sen işleňini başa barýamy? Howa başa barýa. Edil şäherdäki ýala däl. Şäherde diýämiň? Howa o ýerde aýdalyn ha imaratlar we ulowlar we her hili ýol ýodalar we ondan adamlaryň köpüsi şäherlerde ýaşaýar. O ýerde hiç hili bagam ýok. Aýtsana, siz baga bolmasa näde ýaşap bilýäňiz? Ay ýöne ýaşap ýörse, o näde ýaşaýaňyz? Ýaşaýşy baglar berýär ahyryn. Baglar bolan soň ýaşaýyş bolýar. Ýagyş ýagýar, zanly-zanlylar demalýar diýäňmi? Don't you miss talking to the Sen aýtsana, näme üçin sen tokoýda ýaşadyň eleno we ay mene bilmedim-de. Bular tokoýda ýaşamaga hiç hil wagtym bolman. Inni sen wagtyň bar, elbetde bar. Inni maňa gulagat. Magic, it's falling like starlight, it's raining like magic, it's raining life. The forest is breathing and ferns are rejoicing, the trees are all singing, hey, it's raining life. So what about you, Chris? Krista, sen gowdy özüň barada gurrun bersen, ana rekimli zady bolýar, näme bilen meşgul bolýarlar, näme bilen meşgul diýämiň? Howa hamsal üçin sen aýt, näme iş edýäň, iş etmek diýäňi düşünmedim. Men saňa düşündüm, bu sowal sen üçin diýsen şylşyrymly. Ine sen maňa aýt, umuman bir zat edýänsiňä, ösýän, ulolýan, bä sene zor ekeniň o. Zor diýäňi düşünmedim. Zor diýäniň aýol ütköşük diýmek diýen ýaly bir zatda, ütköşük diýmek näme? Ay olum näme de zor, hem ütköşük diýmek de bä oň söz bolaýsyny. Ine aýdaly mysal üçin sen bir gezip göreni ütköşük hem ogodan zor gyýyl, bä ütköşük diýsen. Ana gördüňmi, biz biri-birimizde düşünüşdük.